Suratçı Durna. Bir var eken, bir ýok eken. Qadim zamanlarda suratçy bir durna ýaşaýar eken. Ýöne bu durnanyň çekýän suraty beýlekleriň kämiňzemeýärdi. Ol batgalykda surat çekýän eken. Beýleki haýwanlar bu durna ören giň alypdyrlar. Durnanyň maşgalasyndan hinide çenli bular ýaly surat çekýän çykmanlar. Giň ýeri ol diňe batgalyklara seredip, ýani batgalyklara gidip surat çekýän ekeni. Bir gün Towşan we beýleki dostlary ony izarlapdyrlar. Suratçymyz özüniň gerekli boýaglaryny alyp ýola rowany bolupdyr. Olar durnany üns bilen izarlapdyrlar. Suratçy durna ýene bir harabalygyň deňine gelenne sakka durupdyr. Ony izarlaýanlaryny görünmejek bolup depäniň arkasynda gizlenipdir. Durnadan gözüni aýyrman näme işler etýänini synlapdyrlar. Suratçy ýany bilen getiren esbaplaryny taýýarlapdyr. Boýaglarynyň käbir ýerlerini biri-biri bilen goşuşdyryp üýtgeşik renkler ýasapdyr. Ol surat çekmek howlukman taýynlyk görüpdir. Eýsem, ol näme etdi? Ol ýuwaşlyk bilen ýan torbasyndan bir zat çykarypdyr. Towşanna haýranlyk bilen oňa seredipdirler. Olar görünmejek bolup gowça bukulypdyrlar. Suratçy ýan torbasyndan çykaran zadyny arasa bir ýerde goýupdyr. Onsoň şol hapalykdan bir zatlar çöpläýipdir. Ýygnan zadyny ululdyjy guralyň öňüne goýupdyr. Onu synlaýan haýwanlar "Ay, bu näme iş etýär ay?" hayran galaýmanlyşypdyrlar. Olar kesgitli netije gelip bilmeýändirler. Olar inçe ýyl bäri bile oýnap ýören dostlarynyň bular ýaly täzin işler etýänini ilkinji gezek görýärdiler. Garga "Ay ýok, menem düşünüp bilmedim" diýipdir. Ay garaz hiç biri durnanyň näme iş etýänini düşünüp bilmeýänler. Olaryň aralaryna gurrun gazypdy. Bu zatlardan bir habar durna bolsa, göwüne barýaly ululdyjy gurala seredip bir zatlar çyrşaşdyrýardy. Bir ýandanam aralaryna gülüşip çekýän suraty görür ýaly bolmaz ho. Şunuň diýişýärdiler. Durna 3-4 sagatlap işini dowam etdi. Bir ululdyjy gurala seredýär, onsoň surat çekýär. Bir tarapdanam içinden aýdyma heňlenýärmiş. Beýleki haýwanlaryň gözleri hanasyndan çykaýjak bolup haýranlyk bilen durnany synlaýarlarmyş. Sebäbi olar ömrüni ilkinji gezek batgalykda surat çekýän suratçyny görüpdiler. Aýdym aýdyşy dagy aýdyp diýer ýaly leldi. Durna suratyny çekip bolandan soňra ýyzyna gaýdypdy. Haýwanlar onuň ýene ýyzyna düşüpdiler. Olaryň bar aladasy durnanyň çeken suratyny görmek bolupdyr. Ýolla onu izarlap barýa kalar. Haýwanlaryň biri "Şu wagtda çenli biderek işler bilen wagtymyzy tüketdik. Indi bir şu işden ýüzegirelipdir." Ýene biri "Suraty görmämizde de ýitirjek zadymyz ýok. Öňü soň gowy surat däldir" diýipdir. Garga "Munça bolansaň suraty görmän ýüzümize gaýsak bolmaz dostlar. Suraty görelipdir." Ahir olar suraty görmeliýen netije gelipdirler. Olar ýene durnanyň ýyzyna düşüpdirler. Durna tokoýyň gör kölegeli ýerleriniň birine dinç almak üçin gyşarypdyr. Suraty hem ýanyna goýupdyr. Durna mazal ýadapdyr, uksy gelipdir. Onun yerine kimem bolsa ýadardy. Surat çekmek aňsat iş däl. Az salymdan durna süýji uka gidipdir. Olar durnanyň uklamagyny pursat bilip ýuwaşdan ýanyna barypdyrlar. Onu oýuraýmalyp seri saply bolupdyrlar. Suraty gören mahaly gözlerini ananmandyrlar. Surat üreýän täsinni. Towşanyň da bu ajaýyp suraty görüp dili tutulypdyr. Garga bolsa gözüni garpman suraty seredýärdi. Olaryň hemmesi bu surata haýran alypdyrlar.
Olar ýene-de ýuwaşlyk bilen daraklygyna basyp Durnanyň ýanynan ýygyna gaýtdylar. Olar ýol boýy şol täsin suratyň gürrüňini etdiler. Şeýle harabalygyň içinde beýle ajaýyp zatlaryň bardygyny öňler pikirem etmändirler. Emma olar indi gözleri bilen görüpdirler. Batgalygyň içinde gözüni gamaşdyryp barýan elem goşaryň reňki bolsa, olar hassa haýran galypdy. Gözü görünmeýän gözellikleriň ulardy juda synlamak arkaly çekilen suratyny olar öň görmeýändiler. Olar muny beýleki dostlaryna hem gürrüň bermek üçin sabyrsızlanýardylar. Olar ýolda batgalyga gabat gelende şol ýerde hem öreýän ajaýyp gözellikleriň bardygyna göz ýetirdiler.